Ýöne, kesek gat okolýan näler. Ara kayınmol ağamcan. Bitirne işini. Borgunarjan gaýrat et bolýan jyn. Wi, şu gatam sana hükman gowşur diýdi. Raman nitene. Owa, Düşnükli. Bor, sağ olun. bolýa, sag bolun. Salamu aleykum ağa. Ve aleykümselam. Beyur salam. Qowmiýa diýelim. Hey ağa. Salamlaşan bolsaň ýöreber-de o. Bolýa, Juma. Beyul, şu gatarly oku, kerwany gotdy. Bolýa getir. Meret maňa sen näme üçin öýkelep berenim barda aýtdy. Menem saňa jogap edip şu gat ýazmaly bolýan. Bägül, maňa senden başga hiç kim gerek däl. Bu ýemelerine ýöne gurdaga. Ha. Dogrusyny aýtsam, men şu wagt oba aşma ýagdaýym ýok. Bir özüňiz kömek edäýmeseňiz, eger mümkin bolsa. Ben şunu alla, şu taýdan garaňsyla. Gaýdymyň görmeýin. Aya yapıl, maňa tapıl. Aya yapıl, maňa tapıl. Aha. Yine. Şiirlerde hıvrını mə olmalı. İhe. Aya yapıl, maňa tapıl. Aya yapıl, maňa tapıl. Yine.
Aya yapıl, maňa tapıl. Aya. Aha. Yine iri. Yine? Eger kudratı göreydiysem Eger kudrat göreydiysem dağlara bar dağlara Hayran kalıp duroydiysem dağlara bar dağlara Çeşmesinin kenarı var, kenarı var, kenarının enarı var Nalır kirde çınar var, dağlara var dağlara Asmanının zinetleri, laçın kosudur bürgütleri Ovalıdır ey kanatları, dağlara var dağlara Bakır coşar bul buluklar, teher sayrar kekilikler Kemer keser dağ keyikler, dağlara var dağlara Kemer keser dağ keyikler, dağlara var dağlara Mihmanına gülür yüzlü yigitleri sözü sözlü Halal tağım halal duzi dağlara var dağlara Halal tağım halal duzi dağlara var dağlara Ol keremli dağları Ay sağ ol Mergen ağa. Heyli oğlum. Zehreme yardın ay oğlum. Sen nereden çıktın ho? Kim oğlu vardın? Vah aydımın ölmeyen idim Mergen ağa. Bolmat da. Aydımın işi hayırlı. Öz elimizden gelen at bey. Yine şu dutarı şavram kalkı versen aydımın özü coğuş ver ya. Oh. Be. Handur hani. Şu yanlışmasam sen Nur yağdın oğlu doğru. Ay Mergen ağa tanğır ekeninizi de. Hayt köşük. Tanrılık Türkmenin kanuna vardır. Bir ehli Olar Türkmene doğru. mahsustur. Yer ondan sen okuyamın ya işleyemın. Ay Mergen ağa. Şu an solun kitem yok menne. He, bolar köşük bolar. Oh. Okumalırım, işlemelirim. Her birimiz vatanımıza hayırlı iş edip öl koşandan koşmalıyız oğlum. Doğru aydan Mergen ağa. Bu meselede. Hey şun yalı Türkmenin köngülüne yakın güdül sehrayı yer. Başka yerde de bağımka. Bardır Mergen ağa, bardır. Yönü Edil şulor ýaly mes toprakly, bay tebii hazinaly bizinki ýaly ülke hiç yerde yok mu diýen. Doğru aydan köşük. Gatı doğru aydan. Ana şeyli oğlum. Hudaýa şükür yurt parahat asmanlyk arasda Elbette. ömrü zok bolsun arkadağımız. Şey diýin Mergen ağa, şey diýin. Aha. Bir min. Howece. Daýhan birleşiň başlygy soraýa. Nämçin? İşe çağırýarmy? Hay sağ olaca tenemen degendir aýdyň. Ha bolýadyr bararyn. Boraja bor. Pensiýandanam habar tutar. Bolýa. Bor. Muňa derede. Ine gördüňmi? Aýtdym ha, işiň oňuna bar diýip. Ýöne adam däli sowdym. Dilimiz sen alır görsem. Mergen ağa, sağ olun, men ýöräýin. Yer bolýa. Toyda Sağ ol görşeliň. oğlum. Toyda Bolýa, görşelim. sağ olun. Sağ ol. Yaxşı.
Ahır coşar bulbuluklar, teher sayrar kekilikler. Kemir keker dağ keyikler, dağlara bar dağlara. Kemir keker dağ keyikler, dağlara bar dağlara. Ol keremli dağları. Ha, hani gel oğlum. Adatsan. Sen o mahallına bir seyre diyen mi? Hani bar hani mahallına aylan oğlum. Bar hani mahallar beylik kaytar. Oğluk mahur oğlum, yıkılayım ha. Kaydım, Ha? kim can etse? Yığınak gidip dur dep ayday dedi başlık. Bor Arslan Jumayeviç. He, bolya. Kakam yerine mi? Hawa. Yeködü mü? Şu wagt maslahat gidip dur. Kaçan tururka? Ay, yarım saada çekdeyem. Eger men sordy görün diýip aýday, men döwlet standardyna ýetjek. Bolya. Şöhrat. Ha. Men sen bilen biraz gurrungum bardy da. Sen men bilen näme gurrun bolup biler? Men gowulgyan, gitdim. Projektdäki çyzygyny nusga geçiriň. Düşündiňizmi? Çaltyrak ýerine ýetiriň. Gelin Miraç.
Oturun gelin ağa. Suwuň hilini barlap gördüňizmi? Barladyk gurdan. Ine güllerini ýadyna hatabat yapmalyp gytsapdyr. Bizde işe başlan bir yaşlara da öwredin. Hawa, olaram işe içkin girişi bertirler. Okudur weli iş üstünde köp zada öwrenilýär ahry. 11-nji gatyň iç gotoglaryna suwuň hili pes. O nähil? Teki düşmändir. Onu özüm masterine barlap gördüm, şara bilenim. Onu ýaş hünärmenlerde görkezdim. Şeýlemi? Hawa. O nähil beýle Ay bolýar? nime onu dödört vurdan aç. Yok kardeş. 2 halta derek 5 halta ali barsız aýlap ziyan çek bilmez. Isrip haram diýip eşitmänmidin? Şunu önüne dödört başlı onu. Bolmar tiyale ders. Şondan yetjekdi ýani. Özüňiz çekersiňiz. Makul. Innikilerine bek bolar. Taslamanyň resmi namalaryna hemme zat manat görkezlen. Şondan tähäçde gyşarmak gadagan. Men hemişe de gaýtalýan şu sözi. Standarda laýyk gelmedik işiň bir garşynam kabul etmerdi. Ertirden ýygnanşamyzda men şu işiň hasabatyny soraryn. Suwuna ýan suwy yeter. Donna ýan toýa diýipdirler. Ertere koymar taşlık. Şunu önüne dödört. Başlyk. Men özüm hem aýlanyp barlap durarym. Bolýa, şeýdim. Büýle türeme işimi diýedik. İş diýilen gutorýan zat däl. Ente öňde etmeli işlemimiz köp. Dogrudanım etmeli işlemede köp gurdannaýç. Telewizorda görensiň-de. Hormatly arkadaşymyz türkmen telekeçileri barada öwül sözler aýtdy. Paýtagtymyzdaky gurulan bir karar söwda merkeziniň hili daşary ýurtlaryňdan gow bolmasa kim dälidi. Belbette biziň terekeçilemediň üstüne oý. Gurdan aç. Onda ýene bir edek işiňizde üstünlük ardy edýän. Halal rahmetimiz bilen hormatly prezidentimizin ynamyny ödäp bilsek, biziň armanymyz ýok. Doğru Doğru aýdýan. Onu näme? Işi degişli sowalyňyz bolmasa ýerleriňizde bolýaryň. Artlancan birazcık ayak çek. Artlan, Dinleyen urdan aýç. getiren traktorlaryň üçin köp sag bol. Berekella. Başga da näil tehnikalar gerek bolsa, arkaň ýutup bilersiňiz urdan aýç. Bolýa, gerek bolsa Bolýa. özüm aýdaryn. Şu getiren traktordan tüýs wagtyny ýetişdi diýen. Güllerini ýadynda melli Böyle işimiz şey bar. Gurdan yapıyor. aç, Sektörde kimler bolýa. gülýäl bar. Bolýa. Gurdannaýç. Şu hatawatlary gowja barlap gol çekäýin. Güllerini ýadynda. Hey sizden bir ýalňyş tap bormy? Onu da özüňden bir barlap görüň gurdannaýç. Gurdannaýç. Hini de dolu anyňa ýetibilemok bolýan. Ýöne kompýuterymyzdaky maglumatlary bir hili ellegen ýaly görýän. Owa gyýdym. Ay hiçle Gurdannaýç. Men ýöne maňa bir zat diýdiňizmi käňiz diýdim. Ýok, şekel, eltäý. Bolýa. Gurdannaýç. Hasabatlary özüm täzeden gözden geçirerin. Onsoňam siz guruluşçy bolsaňyzam ykdysadiyetden gowy baş çykarýaňyz. Güllerini ýadynda. Ykdysadiyetden bu oltur hasabyndan baş alyp çykyp bilmesem bu işleň başyna baryp bolýam näme? Gaty dogry Gurdannaýç. Şoň üçin hem özüňizi barlasaňyz gowy bor. Bolýa, barla. Onna men gidiberin. Gidiberim. Gerek bolsam çağıraýyn Gurdannaýç. Bolýa, ýok man çağırym. Bolýa.
aleyküm Cuma. Oho, kervan sağlık mı? Hava yaxşı. Taplar kovu mu? Qowy. Gelenin kovu olaydı. Seni başlık göz yapıyordu. Ha, bolya bara yer. Sen bir bilom okuvatın açmaksın ya ovada almaksın ha? Ay bilmedim de Cuma. Finansmalı öde. Ha, finans. Bolya. Sen onunla barı ver. Aha. Nenem hazır geliyor. Yaxşı. Ha bor. Gel kervancan gel. Salam kelkenje. Salam. Mümkünmü? Gel geç otur. Sol Ecemin pensi üçün arxiv resmi namalar var ya, şuun tayin bolya diptiniz de. Ha bor siz başlan yanına var. Gelin onun men arxiv resmi namalarını siz gelýänçiňiz taýinlaýar. Ha, bor. Bolya. Başlık mümkünmü? Gel. Çağıran ekeniňi Gurban ağa. Ha Kerwanjan, sağlık Salam mı? aleyküm. Çağırdım, geç otur. Men adır vilayat hakimligine ýygyna barýan. Aha. Ýüdi ura senem ýanym bilen alyp gidip, şo garaja baryp, taňa traktorlaryň birini berkitjek. Bolya. Dinleyen, Enes, Cuma agronom çağırın. o berde kavulhanada garaş otyr başlyk. Berde mi? Hawa. Gelsin onu. Cuma ağa, siz başlyk çağırýar. Başlık çağırdınız mı? Ha Cuma geldin mi? Hava ne mahılmat? Adır kerwanım ýanym bilen alyp garaja barjak. Aha. Şo garajda traktorlaryň birini kerwany berkitjek. Soň eşiňi çarşarsyň da. Bolya. Kerwan al, başga da ýaşy olanlardan kim mawarda alla ýaýla baryň. Ertir Nowruz geçirecek ýerine gowy edip gurna. Çäre dawara ul derejede geçmeliler. Şoň üçin ähli mümkinçilikleri bolsun. Agylar dikişdiriň, agyllar bolsun. Goýun, atlar, düýe hemmesini bedep şo ýere gertiň. Bolya. Ýöräliň onu. Bolya. Hiç adalet etmenim. Sen traktoryň belli, işlemeliýeriň. Şo taýyn çaltyrak ikisi taýynlamaly. Ýöne Gurban ağa. Aslynda men guruluşçy bolmak isleýän. Şeýlemi? Şol urdan gidip paýtagtda okaýsam diýän. Hemmesine de ýetişerdiňem. Ýöne men bulaý diýanym juda gyssaly işdir. Şo taýyn çaltyrak ikisi işdir. Galandan soň görüberer. Ödüňem, täze traktoryň bilen ikisi de gatnaşmalysyň. Sen nara da? Bolya. Sen başlığın diýende hä diýäý. Ine ekste de ödüm kömek ederin. Gayrat et. Bolya. Tu ölüme.
Beni islada alat etmeyiniyim. Emme zat gülýär bolup gider. Me açar alla ulogymyn. Ay men Al açary, çekinme, al. İnider melek şulok senki. men muhtat almaýyny gurda. Hay özüm bola. Mugut dälbi. Bu ulog sana täze işine sowat bolar. Bir kunnem täzeli öýde beller. İşe de yanwarın üçünden başlarsın nesip bolsa. Hani geç, geç. Ben häzir gelýän. Bolýa gurda. Näme? Kerwene men hiç düşünüp bilmedim. Qaqatyna çeksek beýle qaçma häsiýeti bolmaly. Yani täşkilijime çekäýdim ka. Olama Hawada. Näme bolsa şu aýal görüsi ýamanlygy sınat berim. Şte urun ýaşygydyr da. Ejesini göresi gelenler, çoň çünem gidenler. An haber ýerden çykarla. Ýoksa da men oňla telefona urlaşypdym. Geler ne diýipdi? Be, keň wagt geçdi. Näme üçindir gara beren ok? Yok, berde bir başka bir düşünşmezlik ba. Aha ol çağa mı kaçıp tezip börer yani? Yigit çıkıptır ahiri. Vay näme, ala detmesene qaqasy. Gelerle. Men häzir. Kaka, Oğuydum. kaka. Kergünün näme üçin giden aýdaýynmy? Näme şun gidipdir? O bara, Şöhrat ogluň bara. Oğu? Kergün hakykatdan hem kowdy. Men onu penjereden gördüm. Men olaň näme gurrun edenlerine eşitmedim. Şöhratyň uzadan pulunu alma. Diňe öz goşuny alyp taksa menip gitdi. Şöhrat! Näme kaka? Kerwene sen bir zat diýdiňmi? Ay yok, men hiç tat diyemok, yan teňden çykypdy. Şöhrat! Näme mollugy? Yeni dilin saklap bilmedimmi sen? Qaqaň ýüregini tuturaýsaň näme etjek? Aýtjak bolsam özüm bara. Çykyştaýdan. Bara toňo, tur diýen. Çeper, kes sesini. Gülnarı da gıygırma. Korkun öňürde öretjek bolma. Gülnar maňa hakykat aýtdy. Ýöne sen. Näme üçin menden gizledin hakykaty? Bar terbiýe berip bilşin şumy? Her sapar men oňa käýejek bolamda, ellerini serip döş gerýän. Ana netijesi. Hiçten hiç yaxşı deyipdirler. Şol oğlum düzelenip görüverersin. Kime çeken pelakat bi? Şöhrat! Şöhrat! Urt dursana. Köşeşdene. Eger şu yaştan soň paty putyňy alyp ataň oýuna gitmejek bolsaň erkeklerin işine koşulma, bolýarmy? Urt dursana. Beýtme. Şöhrat! Näme kaka? Gir içeri yalancı kezzap. Qaqasy. Gir dedim mi gir. Senem duş otaydı. Kaka oýuna düşdik ho. Näme değişmeýän bolan okmay? Yine yalan sözleyen. Oyun edenin bilen kerwan aýtman et, ben gidiverermi? Ha? Ogryňdan gel. Kaka dur. Dur. Şunu aýtsam şol näme üçin halamanymy özüm bilemok. Nämeden gawunany bilemok. Kellen bir hili bolusu pikirler geldi de şey dedim. Kaka men bagışla men beýle ýüregiň agyrdyryny etmedim.
Ani maňa papak giydirýärem. Indi öýüň ala. Indi öýüň. Şöhratçan, Yaxşı gowy. mihman bilen tanış bol. Nuriyat dostum oğlu Kerwan. Tanadymmy? Hani oňatsa terer. Yadyňa düşýärmi? Çağa kaňal bay bile joýnardyňy da. Al. O jaya gitdim. Salam. Çeper, siňe hiýle şeýdi. Nuriyat pahyryň edil özür. Bir almanik bölen ýaly. Gözlerim edil Nuriyat diýinki. Bir murty ýok diýmeden edil özü. Yadyňa düşýärmi? Kiçikkä öýlerine bar gaýdyrdy Hawa, da. töleme ýigit çykaýan ekeni. Ejeň dagam gowmy? Yaxşı gelinje gowy. Qahan pahyram ýer gitdi de. Arkaýyn öýüň ýal bolup ber oglum. Bor genje bor. Hawa. Bu näminni bizde ýaşamalymy? Elbetde oglum. Bay ýigide gürledow. Sen biziň tohumymyza ysnat getirdiň. Diňe bide däl. Türkmen agaň däpde surun depelediň. Heydi öýüňe gelen mihmana bir gowurlarmy? Mihman ataňdan ul diýlen eşitmänmidiň? İýliň eşden näme diýer? Hana, özüne ýaşlyk eden adamyň ogluny kowup goýupdyr diýmedilermi? Ýok, sen ýeke bu däl. Firmaň işine moňoraňa kow. Sen durmuşa gelli geçer garayan han oğul. Bu hakda soň urlaşarys. Yöneten ilki bir iş bitir. Kerwen tap. Bor kaka. Men Kerwenen jaňa dern gelip çagyraýar. Yok, jaň etme. Ýerinden owa bararsyň. Ötür sorabym ýanyň bilen gaýdarsyň. Eger başarmasaň, sen üçin şeýin gapy ýapyk.